Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban inleşler, salam halmrada, kavmiya deylaniz. Ve aleyküm esselam öyle çağırıyorlar. Vatandaşlar hemen de selamu aleyküm. O şükür ödünüze manimet mi? İyi şu iş. Bolya, bolcuk. Evet. Aslı. Bugün ama hep birinci günü. Ne O, depresyonda. Tavarın çağıranız için. o halmrada isa da elim degen o iş güç, içeri, dışarı, ne mellek adam biten son, utoran son ne idina var salamalı, yaprak varam dökülüyor. Bir boş oturulayan vakti değil. Evet. Başa gayra ediyor, başa ediyor. Şu büyüdüç başladı hatam. Bizde de son yağlı kış gelip var yani şu kovluyunu da adı teknikanı yerine malla kar düşmek. İş yeterli. Ama bu ne temalardan sohbet teşkil eder. Öyle çağırıyor. Yine halmrada şu dünyada en uzak vaqtla tahtta oturan bir denan Karaleva, Angliyan Karalevası, Büyük Britanya. Şol 70 yıllap tahtta oturdu. Şu hakta bir gurrun etsek sebebi şu onun cesedinin yere verilen günü yoğulan günü sentyabrın 8'i şu bu Karalevski maşgalada şoňaly şadada maşgalalarında saklanýar da biraz Türkmençilikde, Musulmançylykda o mihman alınýar diýilýär. Bir küçük saklanyp bir howsarna garaşylýar. Ýöne köp saklananok türkmenlerde jesediniň näme sowamaka diýip ertesi güni dereu jaýlamak bile bolýarlar. Ýöne mihman alınýar bir gije diýilýär türkmenlerde, şeýle diýilýär. Onuň o beýleki milletlerde bolsa Karaleva bolan soň oň daşary urtdan geljek goýjak adamlar, premier ministrler ýa prezidentler zatlar hem gatnaşýar. O milletlerde bolsa neme ýanky ýürütip neme paýlanýarda, neme diýilýär oňa çagyryş. Çaklyk Çakıl. çaklyk edilýär. Biz musulman milletlerde özüňden eşitip barıp özüňden barıp nime etmelle. Şol duýgudaşlygyny bildirmelle. Özüňden bilip barmaly. Başga milletlerde çagyrylýar. Hormat edip şol inni meniň neme soram size Türkmenistan olan spisegine banka çağırdılar mı kabinkileri? Bilmedim öyle çağırıyorlar. Yani çağrılarların asıl umumu sani 2200 mihman ettiler da şol hoşlaşık seremoniyasına çağırdılar. Yani çağırılmadıkları men bilýän o. Yani Russiýanyň prezidenti Putin, onun hökümet agzalary, Belarusyň prezidenti, onun hökümet agzalary, onun Myanmar prezidenti, onun hökümet agzalary, Demirgazy Koreýa, şu realyk bolanma başy. Mene bilemem. Doğru. Bizim devletimizden adam çağırıp mı yok mu? Dün Falan Biden'a mıydı? vardı. Dün ola bardı Biden. Yönü Türkmenistan'ı men bilemok Gurban Gulüň nemeleri bardı mı? Ne veresinden biri kim bilýär. Barmadı mı? Mene görmedim ekranna. Dün uzak gün, bugün uzak gün neme. Şu seremoniya gidip dur bolin. Mene gözüme ilmedi. Ama olup bilerse London bilen Aşgabatyň arasynda diplomatik gatnaşyklar var. Belki çağırış berilendir. Men falan da aýtma. Yani şol anyk berilmedik döwletleri sanap geçdiler de. Hmm. Şonu da diýär. Ol 2200 adam diýenem kandidatlar dünýäde 200'den gowrak döwlet var. Hmm. Doğru. Tamam. Atla buraya siyasetçiler var, hudojnikler var, Yelizaveta II bilen işleşen könüki diplomatlar var, ya öňkü prezidentler var. Neşolar goşdan atkan adam. Sebäp hakykatdan hem ol zaman öwdüne bir Angliýanda, Beýik Britaniýa diýmek on koloniýalary bardy. Bir topar döwlet. Şumal ol 6 döwletiň da emesi Karalewasy bolup durdy. Ýani şahzada padşah aýaly ýa-da Şimdi şu an edil şu an on meş devlet diye de suverenitet süverenli devletlerin on meştini Karaleva keni ölen nuni ölen vakti yönü bolan vakti 50-nji ýyly bolan vakti 32 devlet eken. Onun Ha, adalar hem giriye.
Adalram O bütün o neme ulu devletlerden Kanada, Avustralya, Täze Zelandiya we Afrika we neme Günörtü Afrika. Ona Pakistan ama önkü adı Ceylon diye atlanır. Häzir Sri Lanka o devletler ama Nigeria ve garazken Jamaika ve ona Uganda, Kenya bu neme yankı Afrika devletlerinin. O Bagama ostrovlar var ya, adalar. o Yani olur ba Grenada'da var onun için ol başka da neme köp adalar var. Onun Belize var onun için onun Salomon neme ada deyip beşten olama karaz ken içinde. Şu cemi şolong adalar bilin hata edende 32 yankı süvereni devlet diye de 32. Ondan sonra yuvaş yuvaştan ayrılıyor kayırları. 60. yılda 70. 80. yılda ayrılanları var. Ondan şeydi. İnsanlar şu adını öğlen önüne çeni 15 devlet bolup kalıyor. Şonun karalevalık eden devletlerine karaleva bolan devletleri ıglan edilen devletleri 15 devlet dip para ediliyor. Häzir kune. Ana şoň ýaly ondan bu neme birazcık görüň bereýin aňyrdan gelişini men şu devletleriň karalewstwalary bilen şa maşgalalar bilen azık gyzyklanýardym da. Gyzykly meňçe gyzykly da historia bolan tarih bolan. Onun bu yankı neme gelip çıkışı aňyrdy gitmäýine şu Victoria'dan bäri gaýtsam şu Victoria'ň yankı ogly o aslında Victoria'ň çagas köp bolan. Bir zatlar aýtsam gyzyklam bolar neme. Ine şu Victoria ýaşly wagty 18 ýaşly wagty Alexander II we iň soňky Nikolay II-niň nemesi atasy bolýar. Nikolay deme Alexander II. Şolam ýaş oglan ýigit wagtlary bar ýa-da şu bunun Victoria tanış edýärler. Ýürüýte. Bağlı da tanış bolýar, bağlı tanış edip görkä şu. Onu tanış edýärler şu bağlı ýürüýte çağırylýar. Olin göwnetmäň aýdy Alexander II. Ortadan şu pafesini häsetler ama Victoria göwnetmäň aýdy. Ay boýam gysga. Ay geýinjem odanal, ay ýüzgödem odanal taçam nimetmedik. Gepleşi gepsizim yerine dälip göwnetmäň gaýdy. Ama da Victoria bir hili bolýar. Elbet bolýar. Angliýanyň neme aristokrat neme häsetleri bar da. Olar ýaýda büzüne diýmek bolanok da, ha? Bola patla dip diýýär yüzüne. Onun şey dibem göwnetmäň gaýdan soň iň soňunda da bular özleri öýlenmediler, ýöne bular çağalaryny soň alyp berişdiler. Geňdan. İkisi gudo Alexander II bilen ýanky Victoria ba ikisi gudo. Ondan soň bu nemäň Victoria'ň neme ogly bar. Birinji Sagy, ikinjidem Edward diýip ogly bar. Ana şonuň gaýdy ýanky Elizabethaň liniýasy bar. Kakatynyň liniýasy şonuň gaýdy. İkinji oglunyň gaýdy ýanky ogullarının sanyny aýdanda birinji ogul bolýar da Victoria. Çağalaryň sanyny ikinjisi bolýar. Onu şonuň gaýdy. Ogly Edwarddan başlaýar. Elizabethanyň pradeduşkasy bolýar. Türkmençede näme pradeduşka? Garlatası var. Atasynyň atasy garlatası bolýar. Ana şu pradeduşkasy bolýar şol. Edwarddan şol Victoria'ň ogly. Ondan soň näil guda bolýar bul Alexander II bilen. Ol gyýdy we Alice diýip. Alisa, borçaýdan da Alisa bolýar. Şo gyýdy. Şo gyýdynyň gyýdy. Akty orda, akty bolýar. Şol gelip Nikolay ikinci gelin edip berýärler şonu. Orta O ikisi guda bolýar. Halmada ekranyny nemäňiz goýdar öýden internetiňiz. Men gürrüňleri bereýin. Gelýänçäňiz. Ine şol ýanky Alisanyň gyýdyny Nikolay II berýärler gelin edip
Ondan soň ol nimen Victoria'nın oglu var. Alfred diýen oglu var. Halmrada. Innestilýärmi? O kesildi birde. He. Size iki bolup görünüňiz şu ekranda. Şumal ikimi mi? Yo ayrılı birisi. Bir tereden Böyle. o denir. Onun yankı Tamam. ya o inni şu Victoria'nın gyzynyň yankı Alisa diýip gyzynyň gyzyny Nikolaya ikinji gelin edip berýärler. Onun öňüm yankyn Alfred diýen oglu var. Victoria. Olam Alexander ikinji we yankı böwn yetmän gaýdan oglanma. O. Yoň şonuň ýekece gyýdy ba, diýri galýan gyýdy. Galanlar ölün. Ýekece gyýdy diýri gal. Ogullar ba ýöne gyýdylarynyň bir sanjak gyýdy gal Alexander ikinji. Şo gyýdyny Maria Alexandrovna. Şony Victoria'nın oğluna berýär. İkisi güde bolýar, gödüňize getirin. Şol Victoria göwün etmän gaýdyan oglan soň öz gyýdyny berýär. Alfred diýen oğluna. Ne? Durmuş şerdat bolup biler elbetde. Awa. İkisem güde ýöne şol revolýusiýa döwrüne ýadyňda düşýän bolsa 17-nji ýylda şol bolşewikler gelip basyp nemeden Nikolay ikinciniň aýaly nemäň agtyga Victoria. O Victoria'nın aktığı bu. Kömek etmediler. Kömek etmediler. Şoňa gaty nemen nadejit etdiler. Şu bizi sığınmacılık berermek diýip Anglia näme de bolsa garnaşlyk gudalyk nemämiz bar. Öz agtyk çoğuluklary bolýar da Alex nemäň Nikolaýyň çağalary. O. Ana şey dip kabul etmeýär. Ünsem bermeýär. Ýanky bu iki şu döwlet bilen nemet Russiýa bilen nemet mäne gorkýamy, näme üçin kabul etmeýär? Kabul edende de o taýk baryp ortlaryň bolşewikleriň baryp Angliýany basyp almajagy belli. Ýöne bir zatdan gorkdymy, çekindimi ýa bir neme etdimi bilemok, şoňa kabul etmediler şolar. Yo, bilen bilýärsin taryhdan şolaryň kabul edilmediğini, şo sebäpli soňra bolşewikler bir Nikolay ikinciň maşgalası bilen çykaryp bu Sibirde Taborskda atyp öldürdiler. Öldürdiler. Awa. Ya öldürdiler. Şimdi Elizabeth ikinci dolup gelse bu tarihi şahs tarihte ornunu tapan ve tutan şahsiyet. O zenanlığına qaramazdan. Allah geçtiğiniz de şu otodaki devlette olur padşah olup olan edilen zenan. Şu otodaki devletin dilini tapan şola bilen gatnaşyp saklan. Ondan sonra o siyasata gelen wagty şol döwür Angliýanyň premier ministri Winston Churchill Awa. kredikler. Ol gelenden soň ýene de Sovet Soýuzyna 52-nji ýylda ýene de bir ýyl soňra 53-nji ýylyň martyna çelli Stalin Sovet Soýuzynyň ýol başlaty. Ine şu şahsyslary gören bilen adam o Elizabeth ikinji diýilen ol diňe bir padşah denanynda ol bir tarih diýri tarih düýün kuguna çelli ýa-da gynansaram o bu kuguna Beýik Britaniýanyň milletleri grazdanlaryň hoşlaşyp seremoniýasyny geçirýär. Demek ol denan tarihte ýylgarlyk bilipdir. Ine şu kugun İngilislerde hiç kim şunu işe çıkman şol diňe nirde ýaşaýanam var, haýsy döwletde ýaşaýanlaryny garamazda Angliýanyň garajdalary bolan adamlar şu uzaklygyny şol ýanky jaýlaýyş seremoniýasyny seredip oturdy. Olaryň şeýle hormaty bar da öz padşahlygyna, öz baýdagyna, öz döwletine, öz milletine. Ol bir simbol. Ol padşah aýar ol döwleti dolundurmakda ýa şol döwletiň simbolik. Ine bizde de Şweýçarda ştaýdy. Bärde de padşah bar. Olam simbol. Ol hökümetiň, parlamentiň, beýlekiň işine gatylşana ýöne ýeke ýerde şol razylyk berip bilýär, meselem uruş başlanmagyna ýa-da parlamentiň hukuklaryny ýatyrmagy, şolar ýa konflikt bolan. Galan ýerde padşah hiç bir işe goşuşma hakkı ýok. Onu bir aňyrdan taryhy goýulan hormat diýip aýsap ýalňyşmaz şol kugun. Köşkleri bar elbette döwlet büdjetden pul beripdi. Ýöne şol aňyrdan elýän tarihleri bar. Sen şu mal aýdyp otyň da ol şäherinde şol Victoria'syny, ogluny, gyýdyny, agtygyny, çoğulugyny şuny çeldi geldi. Bulan 1000 ýyllyk tarihi bar.
Biz bilem daga enne şol ýaşullaň sözünden ağzından eşden söz emeleme bolmasa biz türkmenler 800 ýyllyk taryhymyz bilen ýitirdik ya bizde döwlet bolmançy. O. Ene o taýda ene bir toppak türkmen, bir taýda bir toppak türkmen. Onun için dağın içinde mi, derelerde mi, ene hersi bir ýerde aýratyn ýaşap, ene gün öýdören görüp taryhymyz bilmem var. Indi Yok şuun kun, ettiler. Hı. şuun kun gözüme açıp yorjan etjek bolýar taryhy ömärmizi bilmek üçin ýerimize dolanjak bolýas bolup şoňa da ýol beren aklarda bir de aýdaslar beren taryhy. Geçmişde taryha aňyrda goýuly boldy şol Sovet zamanynaky türkmene garşy edilen zulümi açmajak, görkezmejek, bildirmejek bolýar. Ine şonuň üçin bizde türkmenler aňrybaş bilýän taryhymyz ýok. Hemmejik zat eşitmiş kulakdan kulaga, ağızdan ağza ine şo ýankyr waýat kökmenine ýa-da bagşylyň aýdym aýdanyny geçer nesilden nesile. Ine şoň ýaly bolup geçen bolmasa bizde ýazgydy. Ine türkmen şeýle dip türkmeniň öz ýazan zady ýok. Yakıp yok edipdirler. Awa. Ene şu günlerden birden çıkıp aytacak bolýarsan. Burjany ustaydy bir mysal getiren maktum olup Pragyň şu mesele boýunça ana bir goşgosyna bir jesetir bar men şonu aýdyp berem. 5 ýylda bir kitap kılan işimiz gyzyl başlar gelip oýran eýledi. 5 ýyllap şol ýanky beýik adamyň ýazan akyrlaryň ýazan gör nämeler ýazypdyr. 5 ýyl oly çary. Bütün tarih Hemmeden ýakdylar. O tarih koyduk, öz aramızda yok. Aydan şu taydı. O saparagan kakası var, bağışağı. Olam şolar ýaly, şol könani, tarihi, şol geçmişi, şu zatları adamlardan öwrenip, eşitip, bilenini eden, hemmecik zady ýazga geçirip, bir näçe sanlyk ýazgy bar eken öýünde. Ana howryň ortasyna çykaryp ýakypdyr. Ene niýaty ede. Onu näme günä? Ýazgyda, tarihde näme günä? So bize bildirmejek bolup, aýtmajak bolup, diýdirmejek bolup edilen iş. Ýöne ene inglizler ne öz taryhyny asyrlar boýy dowam edip geldi. Ene 90 ýaşan garry zeman diýerler, ýöne padşah hormaty bar. O ene şuny deňläp, derejelep dünýä çagyny häsli döwletden prezidentleri özüne mertebe hormat hasapladylar. Şo takip şonu soňky ýoluna uğratmagy, gatnaşmagy o ama çakılık araları şu. O tarih, o beyik zat. O adamda tarihin adamı. Bizde tarih yok. Eseredin. Ay ne 20 yıl odalar. Dünya dursun, Türkmen maşı dursun. Ay näme bolsun. Ay ine amın altın asırı. Ine mun peygambere deňediler. Mun adyna kasam içdiler. Hani öllü gutorda adyn tutýanam ýok. Niýe 15 ýyl geçdi? Bizden 70 ýyllap oturdy tasda. Abi 15 ýyl mundan ölen adam prezident bolan adyny tutanakdy. Sebäp ol öz halkynyň garşysyna jellat bol, halkyň aňy saklamaýar olar ýaly şahsy. Emma on elini okşap bererler, onun yere sokup özleri hana heşelle kakıp bererler. Ine bular bu şagarlanan beter şular ýaly şahsiýetler onsoň kim bilen adyn tutjak? Kim olar şo tak getirip şo gubyrun gapdaryna goýjak? Özüm bolsam çağırjak. Şo Elizabeth ikinci oğlu olsun, giýozy bolsun, çağırjak bular ýaly diktatorlar. Ne var? O diýir ki ýanyna getirmändir bu adamlaryň ölüne oňa buyurun gapdalyny erterýär. Men bir soru görmedim. Şol Elizabeta ikincinin Türkmenistanyň prezidenti bilen islenip prezident. Näçe prezident? İki tane prezident dolanır da bolsa. Hiç birbirlerine gatnaşmady, görüşmedi, elleşip salamlaşıp, ýa-da çağırışıp, ýok, diplomatik gatnaşyk bolsa da görünmedi şolaň golaýyna. Bir prezident. Olaryň bilýär kime el bermeli, kime gol uzatmaly. Olmaçal halkyň ganyny bulan adamyň elinden şun Elizabeta gysmaly. Olar asyrlar boýy dowam edip gelen nesilden nesile geçip gelen däpdesturlary bar. Ondan hiç kim çykyp bilmeýär. Ol etiket, ol norma. Ondan çykma bolan haky ýok. Çykmazam. Mesela ondan ol kara termin bolup galjak da bulan bar. Şonusy bar. Şonu aýdany. Başga näme temamyz bar? Bolsa. Ay şun Elizabeta ikincinin jaýlanan onu bolansoň bizden bir iyi diýarasyny ýa-ýa ýylyk halmrada.
O ruhsat bolsun. O Dünyada bir dünya belli şahsiyet. Yani padşah da bolsa çargowunu çağıran kıyalı ulu bilen, ulu kiçi bilen, kiçi ýaly gürleşip gelen. Ulu gidip batan maşgalan enesi bolgan hyzmat eden. Halkyna da görelle bolan. Ha, İngiliz halkı dünyada en gowy ýaşaýan döwletleň, milletleň birden. Ol diňe İngiliz el, ady İngiliz. Oň için yüzlerçe döwletiň wekilleri ýaşapdy. no. Ha? Londonyň hakimi nirel oldu? Niye Bangladeşli mi ya, Yemeli mi? Hindistanlı mı? Milleti. Hmm. Ne? Doğru. O taýda adama hormat goýýar, oň akylyna, oň bilimine, oň milletine, tiresine garalyna, o taýda demokratiýa. Yani son şey, ne hormatam ol adam öz halkynyň baýdagy bolup hyzmat eden. Hemme pullarda Yelizavetan şekli var. Var. O şunu Var o. Ýagşylykka ýatlanır o benne hiç asan mene eştemak plan döwleti ya plan milleti Yelizavetan öýüdi şular ýaly ýamanlyk etdi ya garşylyk görkezdi. Ýok. Premier ministerleri bolny olam öz döwletiniň peýdasyny beýleki döwletlerden talap eden ýerlerim bardyr. Döwletiň bähbidi üçin olar gysan ýerlerim bardyr. Onda ýa hökümetiň işinde. Ol monarhyň işinde, padşahyň işinde. No. Ha, bolýar. Böyle halmrada neme manno. Türkmenistan'a dolanıp gelsek bu bolyan wakalardan nämeler bolup geçýär? Ýollar ama yapdylar. Öňe yapdylar ýollar. Innem vizaly etmeli hemme döwletler vizaly. Ýanky viza vermeliler. Beýleki döwletlere viza vermeliler, öň vizaly döwletler. Inni vizasyz döwletim diňe Türkiýede. Inni onam özleri haýyş edip vizaly ediň men watandaşlygyma diýip şey diýýäm işte. Onam etdiler. Ne halk sesini çıkarmasa o ederler. Halk sesini çıkarmasa eder. Ýuwaşlyk bilen her zat edip gördüler, sesini çıkaran okma, onun beterýägini tapýarlar. Soň ondan beterýägini tapýarlar. Soň ýollar yapdylar, inden vizaly etmeliýär. Konstitusiýanyň işlemeýänini aýdýar şol. Hökümetde kanunyň ýoklugyny aýdýar. Barmy? Bar kagyzyň ýüzünde. Ýöne eger garyba gedek gelende şo kanun işleýän ýaly edip görkezýärler-de, basýarlar aýagallygyna. Bir 3 ýyl bermeli bolsa 15 ýyl berip, ýa bolmasa etmedik günäsini boýnuna ýükläp, ana o ýerde kanun bar diýen bolup, halka allap basýarlar. Özlerine gedek gelse adamam soýup ber bular. Adamam bıçaklaşyp berene restoranlarda, zatlarda yegenler ýenesi. Hani kanun ýok, hiç sen baslanok. Adam öldürseler mana hiç kim baslanok. Yegenlerine biren baslanok. Itläne edip goýup berler. Gyý zorlap beren haýsy, zorlabam soň öldürýän haýsy. Hani kanun işlerini alır için. Yok kanun. Ondan şu döwletde seni doğru aýdýaňyz, şu döwletde ondan barıp ýöneköy halkam adam öldürebilýär diýmek kanun ýokmy? Eden etdilik. O daş döwrüniň zamanysy ýaly kanun ýok. Gowurga diýişliňki diýer. Döwür güýçli. Ana? Hakykatyn. O eden edip bermeli döwür boldy Türkmenistanda. Aýon ýetip berler 32 ýyl bäri ýöne bozulkan bir göze durtulup duranak ýa halk görmezlige saldy bir diktaturaň ilkinji adımlaryny. Inni haly çekip çıdardan köpelli inni halkyny düşündi da bizin aýdy otursan 3 ýyl bäri. Şu zatdan nähil boljagyny geljegini çek. Inni doly izolasiýa düşdi halk. Ýurdun içinden näkim daşyr näkim. Inni bular beýrak görme mesele ýok diýen ýaly. Şular ýa netibesi. Ayda anında uçyan bir samolyot bilen näçe adamyň içine saljak. Baryny olar öz çağalaryny gowuşjakmy? Gowuşany o taýda iş barmy, güzeran barmy? Bile näçe durmuşyny tamamlajak. Emme zat sonra gassyn. Birine de jogap ýok. Jogap bermeli adamlaryň jenaýet bilen meşgul bolupdyr. Bir jenaýetkar topar. Bir hökümetler ol çağıryn. O konstitusiýany haçan işledýär, haçan ýöredýär, halkyň garşysyna işletmeli bolsun. Halkın hukugyny, hakyny kesmeli, kemsitmeli, büdretmeli bolsa, ine şo taýda konstitusiýany ýa içerki kanunlary
Emma özleri hemmeti bilen şol 1% saýlama kanuny ýokarda goýýar. Bir kanun. Onun için o bir kanun adamları näde baýrangdadyr? Bular bilen nähil edip hasaplaşaňda da elin boş, açyk menen aýdyp gelýän dünýäň jemgyýetiniň o zatlary hana insan hukuklary baradaky deklarasiýanyň preambulasyna ýagny giriş sözüne ýazyldy. Ähli hak hukuklary elinden alınan milletin ya adamların bozgolana galmagy haky bardyr. Bozgolon diýip näme aýdyldy? Ene halk kalıp şu özü oturan adamlar ýok edi. İslenlik formadyr. Ene şoňa bozgolon diýil. O bozgolon bolup ol çykyp bolan kellesinden sypap bar gide wor kursyň düşdi, kursdan düşdi. Ýoluň açyk dör tarapa diýip olar ýal bozgolon da. Bozgolon bolany olar ýerim teýine topýarlar ähli. Ene şoňa bozgolon diýil. Ene şoňa da halkyň haky bar, şo derejä ýetirilenmeli. Şo derejäde türkmen halky aňry başy bilen 32 ýyllar ýetirilip geldi. Ýöne görse de görmezlige sarly halkymyz awy. Ay ene gelse goňşymyň üstüne gelipdir, maňa degmese bolýar diýip ene şeýdi. Ennem bütün halk bolup çok şükür düşdük. Ene ýurdun içindäki ýagdaý şol. Ene soňky döwür Hytaýly mesele emele geldi. O barada siz bir zat aýtjakmy? Ýa men aýtyp bereyim. Yani siz devam edin. Ýanky ene şoasyň ýygnagy boldy da. Oo. Ana Özbegistan. Enne bilşimiz ýaly Orta Aziýa respublikalary ýa Merkez Aziýa, Kazakistan, Özbegistan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Türkmenistan şu 5 döwlet öňkü Sowet Respublikalar. Şolaryň hemmesine de Orsiýadyň eli häzir şuwna çelli bar. Şolar ýöretýär. Şu Orsiýadyň siýasatynyň çäginden çykyp bir adam çepe sağa adam ýol başlasy ýok. Şu 5 döwletiniň ýok, ýene bir gezek ýok. O bir daşyndan görä bir zatlar öz diýýär aýdýan ýalry halkyny ýöne soň çykyp aňyrda hasabat berýär, ursat berilen zat aýdyp diýýär. Şondan çykan. Inni Orsiýat astarlady. Putin dünýä maskara boldy. Çivelilenen dünýä, çivelilenen döwletler, gün matar Angliýa, Amerika, bütün şol dünýäniň iň bir ösen döwletleri, Ýaponiýanyň, Iranyň hemmejigi Orsiýatdan ýüzlenler. Sebäp Orsiýat inni terror döwleti diýip elan edilmäni garasanmadyr. Şu soňky ediýümde zatda nähak öldürilen adamlaryny bäşi adamdan geçýär. O taýda garrym bar, ýaşam bar, denanam bar, çaga da bar. Ýanky ýesir düşen ýesirlere matylyp öldürilipdir. Gara näşular ýa jenaýat edilen üstsaçly. Indi Orsiýada şol terror ýardamçy, terror döwleti diýip elan edilmän garasanmadyr. Şo borluk oturdan hiç bir dünýädäki bir döwlet olar bilen gatnaşyk etmeli diýilen sorag ýa mesele ýöne çykýar, orta çykýar. Kim terroristler bilen ýoldaş bolsa, gatnaşdy, senem şoňa şärik, şoň edýän jenaýatyny. İkiňem den jenaýatkar bolýandy. Ene şo derejä getirip goýdy Putin Orsiýadyň döwletiniň, hökümetiniň özüne. Inni şu 5 döwlet şoň çygyryna çykyp bilen atdydy. Ýanwar ýewakalaryny soň Kazakistanyň halky talap edip başlady bolup Tokayew beýlek uruny gün matara tarap salgymyny uruny siýasatyny gönüp durjak boldy. Biz edine nebeti öz neftimizi Ýewropa satyp bilýär, eger Orsiýat ýapýan bolsa diýip şolar ýaly gürlüňler etdiňlerdi. Kazakistan. Enne şu zatlary görüp Orsiýadan öňkü 5 ýyllyk prezidenti bar. Bolan Medvedewiň agzy bilen Kazakistan territoriýasy o da Orsiýada degişli imperiýa degişli diýip ene şolar ýaly görüň gaýratda da ýygymy aljak diýen ýaly. Onun şu ýanky Şanhay döwüşüniň agzalaryna ene şoňa Hytaý ýol başçylyk etdi diýip aýtsak bolar. Hemme döwletiň agly Hytaýa wagty. Putini barmysyň diýen adam ýok Hytaýda dogrudan aýtsak. Ýüzün urlan ýaly bolup, hatda Kyrgyzstanyň prezidenti Putin bilen duşuga gija galyp gelip kiredik görüp. Ene
O siyasette bu zatların bolacak eken. Bir diýmek näme diýmek? Bir tarapdan hem gülkül hem gynançylar. Ýa-ma bir öyle şiiri depmek bolýar-da, şeýle şular diýär. Ýatanety daşlamak diýär-de türkmen. Ola ölü bolsa boldy. Ine şoň üçin ne Putiniň üstünden gülmäge adam köpeldi. Ola öýdü günäkär. Parahat oturan ýylatyň üstüne çökdi. Men territoriýam bolmaly, o taýda orslar ýaşaýar, ýa ors dünýäsi. Aýa dünýäde yer şarynyň altydan birini eýelep otyp, sana gitmiş o yer, ors dünýäsine ýeterlikdänmi? Indi gelip Ukraina üstüne sürünmelidir. Nämemiş? NATO girecekmiş. NATO girse Orsiýada howp saljakmy. NATO giren hana Pribaltika döwletleri näme üçin olar sana howp salanatsa gel Ukraina howp salmaly. Täp Ukraina halky Orsiýadynkydan eýýäm 2-3 ötde ýokary derejede ýaşap ýördi. Şondan gorkdy. Täp erti Orsiýadyň halkyn Putinden talap etjekdi. Olarda bizimki ýaly nevtem ýok, gadam ýok, hiç adam ýok. Ýöne biz näme üçin oradan şunça etde siýasat diýilen ýaly sorag berjekdi. Şo sorag bolmasyn ine şu uruşa başlanam şondan. Şu Ukrainany dagatmaly, bölmeli, ykdysady ýagdaýdan ýok etmeli. Ine sana netije. Ol Hytaýyň prezidentiniň ýanyna sypçyklap näme bahana gözleýişini bir görseňiz, ay Ukraina prezidenti Zelenski men bilen gürleşesi gelenok diýe. Näme o biz ýoksam diýe gürleşjek diýe oňlan. Başta Zelenski aýtmadym, başta Zelenski diýdi. Siz diýdi bizden näme isleýäňiz diýdi. Putin'e yüzlenin. Gelin gürleşelim, oturun bir stolun başına gürleşelim. Biz bizden Ukraynalar size näme bergisi var, gürleşelim diye. Onu dinlemediler. İnne bolsa hava kulovnuydu. İnne bolsa Zelenski diye. Beni düşündü de gördü baktı. Bular bilen diňe ýaragy üstü bile gürleşmeliydi. Biz diňe ýaragy bile gürleşersiz bilen neydi. Ana şon ýaly. Bu näme bahana edýän olam Hytaýyň prezidentim bamysyňam diýmedi, sesini çykarman oturdu. Dinläp jypdyryp ýalan sözle oturany bilýärdi. Enne seredin bolýan zat. Enne şu maha Orsiýa şu 5 Merkez Azia Respublikany öňkü sowetleri hemmejini lükgölügne Hytaýyň eline berdi. Hytaý aýtdy, men hojaýynyň şuundan şeýle. Den Gazagystany da degmersin, Özbegistany da degmersin, Täjikistany da degmersin, Türkmenistan bilen biz partner diýdik. We salam. Ene Hytaýyň şol asly ýoşluk bilen pişik basyşyny edip, ýumşaklyk bilen öz siýasatyny ýöredişiniň netijesi şu. Enne Putin'a da ýüz berene, sebäp Orsiýet dargasa, ol Sibiri ýygyna ajak. O mundan bir 150 ýyl ozal Hytaýyň territoriýasy, Manşuri hemmeçi. Ne? Onu aljak. Ana bergisiniň hasabyny, Täjikistanyň bergisiniň hasabyny Täjikistanyň bir gidip gatyn. Daglyk raýondan Allah. O Türkmenden almadı. Näme üçin? O Türkmenistanyň diňe bular rewabyna guruluş geçirýär. O taýda Gazgornyň iň baý ýemesi ýatagy şo taýda Lewap welaýatyny çarjyň töwerekler. Enne olaryp şo taýda ene newtkal kampaniýalaryny oraya näçe adam getirip işledip böyle. Ene ona şo taýda ýa Türkmen diýlerini öýlenýärler. Ne şeydi asimilyasiya geçip yeni bir 20 yıldan sonra Tamrada Hytaý Ruslar ýaly samsyk däl, akylly, ol ýaragsız alýarlar, aljak döwletlerini ýuwaşdyr, ýaragsız alýar. Onu bu görüp otyp bizimkiler lellim, gorkak, beyni ýok, bularda düşünje ýok, halkyn satmaga taýýar, öňkülerim, soňkulerim. Onun üçin ol näme satylmaga adam marka näme üçin satyn almasynlar bu. Mana ýa-da şuurlar bolçan, ine halmana da nähil bolup, enne ozak Orsiýetden diňi bilmänýärlik, enne Hytaý gelip bize agalyk etjek. Nähil bolup dik. Bak, janyň, sen eger özüň, öz hakyň, hukugyň goramasan,
öz malyňa, mülküňe eýe çykmasyn. Her gelen gelip sen üstüňde hojoýunçylyk eder ýa-da täňde şanykda gördi. Hytaýda näme günä bar? Eger Hytaýla gelmese İranlylar gelir. İranlylar gelmese Pakistanlylar gelir. Hiç olmana ine Awganistan'a, ine sellerler gelir. Sen üstüňde gamçy bolar. Eger sen öz ýurduňy, özüň goramasan, öz hakyky uğruna özüň göresmeden, öňde ýorgan bir ýatjak bolsaň sen kime gerek? Olar toprak gerek. O toprağın aslyndakyna baýlyklar gerek. Onum aýdyp berdiler. 10 trilyon dolarlyk baýlyk bar Türkmenistan toprağynyň aşagynda. Ine şol daştöwerekdäki ýakynnaky uzakdaky döwletleri rahat ýatyrana. Olara şol resurs gerek. Ol çarmy näme üçin ine sorap bilersiz. Awganystany şunça ýyllap uruş dowam edip gelýär. Keredin 44 ýyl, 45 ýyl bäri göz açylanak şo halkyň uruşdy. Näme üçin? Sen Awganystanyň ýer asty baýlyklary günmerena hiçkim. O halk hiçkime gerekkä. Şo ýer astynaky esasan şo Panşer jülwesindäki baýlyklar we o Kimberley trupkalar we Sowet zamanyna barlanyp goýulan. Kimberley trupka diýmegem şol ýanky almaz, brilliant önümi. Soň ýene de başga da bar şu marky täze nanoteknologiýalar ösdürmäge gerek bolýan jitimler bar. Olardanam dünýäň 4den bir baýlygy Awganystanyň territoriýasynda ýa dağlarynda. Şoň üçin Awganystanyň içinde tökülmeyen ya gutornuksyz uruş. Näme türkmenler silak goýjaklar. Ýöne Awganlar ýene de mert millet. Bula göz açyp göreni uruş bolansa eli galamdaly awtomatly bolup 6-7 ýaşdan bäri çağırlar. Hani şuma Türkmenistany bolmasyn ýagy dökülse kim orajak şolar? Ol paratdaky alaja mulaja goşurlar bar ýa. Kurjak galedip bedelen. Birinci bomba düşýän çadır hemmesi tarapdaga gider. Ondan o taýda gorar ýaly Türkmenistanyň goşunyna ýarag ýok. Hiç sat yok. O bäş insan hawa motosiklet görkeden bolýar, kvadratsikl görkeden bolýar. Wahy. 20-nji asyrda olar ýaly ýarag bilen uruşlarna, hani seredin Ukraina bilen Russiýanyň arasynda uruşy. Aralaryna 100, 200, 300, 500 kilometrden top atyp bir nur ýaly. Hani Türkmenistan oň ýaly ýarag. Barmy? Türkmenistan'da atyan yarak yok. Atyan yarak yok. Ha? Aşgabatda atanda bar goňşy döwletiň paýtagtyny dymputyra geçjek ýeke ok ýaragy barmy Türkmenistan? Ýok. Onun için boşunun vardı, o ağız olur, buralar yani hiç de yok. O oyuncak, yani Pateşne Vayska ya da Orsaydın da kurcak yemeler. Boşun. O boşun. O korkusundan hem çöllere çenin aylanıp bu çopanların koş atarları var ya, koş atarları. Şollara çen yığınap çıktılar. Şollara çen yığınap çıktılar. Korkusundan yana. O koş atarı neyme? O koş da gerek sana. Koyun baktığı koş da gerek sana. O mecağın aşığın olunma. Alıp elden alırlar hemmesini. Ne? Onun için vatandaşlar atörmeler Hatay'la orsun yerini eyelecek Türkmenistan dedik. O satlık hükümetin marka. Onu biliyor eğer hazır şu halk mesela ayda yurdun taşından aklı kalk yurdun içine hakkın talep etse onu 5 mudum yaşayacakken onu biliyor halkın bunları mınzıradıp külünü çıkaracak. Şunun için onu özcanını korumak için istenlik adama özünü satmağa tayyar. O Urgangul näme? Eline noşap beren Niyazfyn satyp öldürüp çoň oruna gelmedi. Geldi. Näme üçin ol? Halk olan gözüne görünýär. Ýok. Özler hani sen ýa dogry aýtdın da bu dünýäň tersine söküp berýär öz maşgalasy bilen. Azarda da maňa şunu uğradyp durup 10 maşa goly video rolik. Şoň ýegeniň biri näme dedi? Şammy diýdim. Näme? Şoň oýnaşynyň biri ine dünýä ters söküp berdi. Bolmajasa bol. Näde pulunu harçlajagyny bilen akly. Bizim halkymyza näde beş saý gazanjagyny bilen akly ýylyna galyň çağıryp. Ine paradoks şutaýdy, tragediýa şutaýdy. Meni ýatyrmaýanlar, ine dogry aýtsam, şol başa hiç zatdan nüzül halkymyz hak hukuk üçin görüşip bilmän şeýle bir nalaç eden ýagdaýa gelipdir. Halkymyzyň içinde de erkekler nalaç eden. Genellemi tüvelemi entegam şular alıp çıkmadı, onun öýünden çykjagynda gymalla mani.
Onun ne hil var ya? Ne kim oramalı vatan, kim eyelik etmeli vatan. O saçak başına, arak başına görülürsen hemmesi göre oğlu. Bir-birine de gövni yetana, pitsin atı. Sen eylelim, sen bitaylim mi, sen nämeli mi, dilin eyle mi, gözün gıytık mı? Arada ne şu? Yine Türkmenin kümsüklüğü şu taydı. O geldi Hatay. Hatay geldi. O eyelik etmesen galanım edilen filosofiya sümürüp akıdı. Yurdun daşın hakları, inni yurt yok. Yurdun için haklarım, özün halat yurdun daşına çıkmağı olurum benim, mahrum hemme zatı. Şoň içinde ölüp gitmeli. Doğru. Halmara daha sesiniz kesildi. Sesiniz yapıldı. Arasında zannedenle so kesiliydi men şonu Evet. sürmeli var ya. O. Yine şeyle olsan, ne aydı verin. Ay bollum ene aydıp bollum. Yine şu Uganistan'a barada ayttığınız boyun neme birdat kelleme geldi de. Uganistan'ım edil Dubai yalı Dubai devlet bolmalı. Bütün dünya şu tarafa turistler bol turist katnaşıkları bolardı. Ayağlarına Uganistan'a Türkmenistan bilen araçagam näme bir bolsa bir 50-60 kilometre bolsa 100 kilometredir Uganistan bilen aralygy Türkmenistanyň ýa Garaçakdan geçenden ýakynna. Gidim gelimli gaty bir öten döwletden gaty bir ütgeşik современный bir döwlet bolmaly şol Awganistan. Ýöne turistlerden ne olardy şolaň içi. İkinci dillerim İngiliz dili bolardy. Sebäbi şoda uruş gidip 45 ýyl uruş gidip duran bolsa şo çağalar İngilizçe bilýär. Şo taýyň studentleri, ýeneleri, okuwçylary ikinci dili şolaň näme İngiliz dili. Men aýdýan ol bilemok formal näme dämi ýöne köp gurulýarlar şo İngiliz dilini bilýäni köp içinde. Meniň diýen adym ikinci Dubai bolardy şol. Normalny ýöreden bolsalar şo hökümeti. Ne şolar ýaly ben görüşme. Ýeme ol çaryn, siz gaty dogry aýdýan. Egerde Awganistan öz gününe goýan bolsalar, Allah'ın seredin şol diýme arhivde badyr. Awganistan 60-njy 70-njy ýyllar alyp görseniz, şo taýsanyň halky edil şuma şol Özbekistanaky studentler okap beren köpçüligi bar. Ya Aşgabatdaky 70-njy ýyllar edil şol real açyk formada bilimli ýaşlar ýetişdirip gelir. Sebäp şol ýaşlar soňra yerasy baýlyklara eýe bolmalylar öz döwleti. Şola bolmasa mene uruş turuzlar. Şeydi şo gitip batan onun bir millet bir döwlet bolýar, bir millet däl, bir näçe milletlerden ibaret. Awganistan emesi halky. Ine şolara bir-birine garşy goýup ne ýakşy Ors halky bilen Ukrainalar uruş durşýar. Ýogsa ikisem Slaviýan, ikisem Ortodoks dillerim bir dillerim bir. O taýda durly dille gepleýän mar onuň dininiň içinde de aýdyl sünnet emesi bar, şeýwesi bar ýa, şaýlar bar. Ýöne şolaryň arasyny çöp atyp 45 ýyllap şol tutuşturup ody öçüren aktar da uruşun sonu yok. Indi bunun talipleri bulara maydiya o şagalar okumalar. Okusu gelecekte ne etip yaşap olacak 20 yıl zaten. Şonun bir öldür cevap verseler. Bilimsiz, okusuz ne etip yaşamalı 20 yıl zaten. Şumal yerden yoran çağa çelli kompüteri biliyor. Onun bizim milletlerimizin, devletlerimizin adamları ona ayak astırına kalacak. Orta asırda kime gerek olur? Kim olabilen katması için? Yani şu onun yer aslı baýlygy var. Şonu almak üçin şu milletleri bir-birinden uruşturup, gırdyryp, adam sanyny azaldyp, soň toprağa ýel etmeli. Türkmenäni uruşturmak gerekken. Hani 60 götermeli ýurdun daşyna galy. Şulardan ýene näçe prosenti ýurda bar öyle şäp. Atuly sorak aslında. İçindekilerin gyrlyk göterir. Açlygyndan, horlugyndan, işsizlikden, keselçilikten. Ha, Daşyna adamlar daşyna gidip ekle oturanlar var çağalan çugular. Olaram veçin adam däl, olaram ýaşasa 60 ýaşap öýlerler. Onuň kim eklemeli içindekileri? Yok, bakay. Hani 60'ta men aýtdym ol ýene bir gezek gaýtalyp bir denan maşal olçan 44-45 ýaşynda şuma. Ýylynda da 4 çağrasa. Hiç da yaran.
Operatsiya edilipdir. Yatır, yönse barça önküce kazananını o operasiyadan sonra doktoru, dermanı, indi şo oturyansa gününü görür, soň näme etmeli? Ha, 44-45 ýaşyndaky, ine men niýe Türkmendenal, ýylyna da 4 san bonçuk galça. Adamsam Pensiyada ýok yok. olur. Adamsam ýok olur. Pensiyada yok. Pensiýa ýok. Kaynana saydıptır. Ine sen adamın öldü. Bizim çağırın satrap bilen bolmasa atasöýünden alyp gitsin. Atasöýünde de dene garrenesi var. Men näde saklaýyn. Ondan ene çağırın doganlaryna paýlap sotaýdaky o ene. Ene öyle çağırın. Milletin köpüsiniň ýagdaýy şol. Ýene de şoňa da görüp görmezlige salyp bogu. Bilip bilmezlige salyp ene onun märsi bolup duran türkmenlerimiz var. Halmara da Onu ýa- aýdyp berýän dadyňyza depet açym üşýärdi. Bu halk aýaga galmasa bolanok. Aýaga Ýok, galmasa bolanok. bolanak, bolsan. Hukman aýaga galma. Öz hakykyny talap etmek. O näçe wagtda gelmeli. Men bir sizden uzak çeýlen çöpüm bu durmuşda göründü atlymken. O şu günkü ne ýurtunda açyp çykyp işläp bererler. Şolaryň ejesi kakaty menden duşlu. Men şolanyň atalaryny aňyrda gören adam, şo döwür ýaşylyp bererler. Şular barma görünmedi menden duşlam satmadylar. Siyasata goşulma, işin ýok, oturýdy. Ogluny gyýdyna şeýdi. Hana olar beýdip ýatyrdylar. Indi bu ünkeler indi görüp otyňyz, ýygyňyzda galarlar dat gününi. Zulümün ulusy. İçinnäki daşynnaky. Hemme ýoluny gaýçylap kesip goýdylar. Ýene de oty. Indi ýol gözleýär. Halky döwlet azad etmekde ýol gözleýär. Näçe para berip ýurda bar, bolar näde para berip işi düzeltip bolar. Ya viza alyp bolar. Bulan bar aladasy, şo para bermäge öwrendiler. Halk parasız hiç zat çözülene sen akylyň bilen, güýjüň bilen, huzuryň, gaýratyň bilen bir zatlar çözüp bolýandyr diýip konstitusiýada ýazylan hakykyň bilen o zatlardan gaty daşdy. Bilen aklar. Hedeflerim bilen. Ine iň erbet ýer şol. Ýöne Hudaýa şükür, ine soňky döwür ine 2-3 ýylyň dowam. Halmara da. Köp berdi gözat ýene diýerler. Gözat ine ýaşdamy seret hana çykyş edip ýörler. Zoomda beýlekde ýene bir ýerde. Ine döwlet şolonkadyr, o şäherine gelejegem şolonkadyr. Ine men beýendirýän zat şol. Soňşen ower optimistik gowda mutarar şuny. Hawa. Optimistik görnüşde gutaralanyny. O Hawa. şeýde. Şu ýaşlanmady gitdigiçe köpelýär menen begenýän şoňa. Gaty begenýän. Ay bular var tüweleme. Men türkmen gutarandyr öýtdim, muny ýok gutarmandyr. Tüweleme. Gur çarasy alýar. Dişlerini hem goparman aýryljak. Bereket. Şey gitmeli. Şular ýaly bolan halk emele gelir. Bir masada biz halk. Hawa. Ne şunu ýaly. Gato işlere diýär. Amma käbir gelin gyýdamda mene nemede TikTokda da atdy da tüweleme. Ben şu ekranyna mara bir taň arkasyna aýdyn şolara. Ne tüwçe var tüweleme, gaýdysyz tüweleme. Gaýdan ogul TikTokdan. Atgy var ýa. Dün sayfabap bilen ýollugy Lyakam şonu açdym bu gece. Öwürlä watyla men ondan ýazdyp göne ferim diýsem hawa diýip girmek bolýam diýsem men kabul eden atdym. Özleri şu ýaşlar bilen ýurdun içi daşy görleşip dünýäde bir mesele bolsa baryn gozgap çykdylar. Ine berekella. Hawa. Ine eger ben ozur näçe yüzlerçe ýerde gaýtdym. Adamlar eger watandaş siýasat bilen meşgul bolmasaňyz, onda siýasat siz bilen meşgul bolýar. Siýasat diýelmem şol hökümetiň başyna gargap otururlar wa biz gellikine biz siýasatçy, biz hökümdar, ýa-ni biz kanunçy, sud prokuror boldy. Ondan sonra sizin depäňizde şänikdi. Emma siz hakykyny talap etsek bolar. Bir adamym neçe nasaga basyp bilen. Göni ýollam gitmeli bar ýa-da wezipasini taşlamaly bar. Ene şol, ene şu ýolun ýaşlaryny düşünüp ýörap başladylar. Men gaty begenýän şolaryň çykyşlaryny dinläp, o Tuğçe kardeşimizem tüwelem. Baýdak ýalyny.
Ene şeýdip adamlar orta çykýar ýuwaş-ýuwaşdan. Taw bolsa nemmeti Taňry ýarkadyp halky üçin, watany üçin, öz gelecekleri üçin, öz çağları üçin edip oturan işlerin rehmedinem görerler, hökman görerler. Doğru. Ha bolýan harmada gyzykly gelip gyzykly beren gürüňleriniz üçinem sag bolan taňyl kasyn watandaşlarymyza da ýene de maslahat erjelleşiň, aýaga galyň. Aýaga galyň diýsek eliňe pil paltalyp nemetmeliler, öýle düşünmeliler. Düşünjäňizi täzeleň, durlaň, o diýilýän zatlar diňläň, köpräk analiz edin. Näme üçin biz bar işimizi taşlap inemen? Dasarda bir tapar işim ýatyra. Halmrada näme üçin bir tapar işini taşlap ine gelýär ekrana. Iminne şu size şu zatlar düşündirmek üçin ekrana gelýär bar işimizi taşlap şoň üçin watandaşlar bu zatlara dogry düşünjek bolun, düşünjäňizi täzelejek bolun. Watan sizinki, toprak sizinki. Diňe bir adamyň gytal. Diňe bir adam öz ýerini görmeliler, sizem görmeli. Sizin topragyňyz ol. Sizin ata-babaňyzdan galan topraklar. Şoň üçin öz topragyňyza iýe çykyp. Hökümetiňki diýen zat ýok. Watandaşlar, hökümetiňki diýen zat ýok. Halkynky diýen zat bar. Halkynky şu topraklar hemmesem halkynky. Şoň üçin watandaşlar öz topragyňyza iýe çykyn. Bolýa halmrada ýene de duşurys, görüşürüz, gepleşip geçiririz. Bolýa sag bolun watandaşlar sizem. Sağ olun, çağıranınız için vatandaşlar sağ oturun, hem mäňiziň öýünde